Lebabyň Kerki we Hojambaz etraplarynda temmäkini bikanun ösdürip ýetişdirmek watally we çilim öndürýän kiçi fabrikler peýda boldy. Azatlyk Radiosynyň bu barada habar berýän lebaply habarçysy munuň netijesinde sebitde temmäkiniň bikanun söwdasynyň janlanandygyny aýdýar. Adamlar öz hojalyklarynda çilimiň temmäkisini ösdürip ýetişdirýärler. Olaryň fermerleri bar diýsek has dogry bolar. Olaryň öndürýän galp we filtrli çilimleri elýeter bahadan satylýar. Olaryň bir sanysy 1,5-2 manat diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 4-nji sentýabrda görüň berdi. Onuň aýtmagyna görä, çilimiň temmäkisi Kerkiniň Astanababa owasyna Etbaş daýhan birleşiginde Hojambazyň dawaly Tölekgoýy, Ýokarkyşor owalarynda ösdürip ýetişdirilýär. Mundan başga habarçy Kerkide we Hojambazda çilim we nas öndürýän kiçi fabrikleriň peýda bolandygyny aýdyp, bularda öndürilen şar şeklindäki nasyň 100 gramynyň 20-30 manatdan satylýandygyny aýdýar. Azatlyň habarçylary türkmen häkimetleriniň ýurtda temmäki ösdürip ýetişdirýän adamlary agyr jogapkärçiligi çekýändigini habar berip gelýär. Şol bir wagtda lebaply habarçy gizlin temmäki ösdürip ýetişdirýän we onuň söwdasy bilen meşgullanýan käbir adamlara häkimetleriň howandarlyk edýändigini we şol sebäpden olaryň ýolunyň açykdygyny aýtdy. Hususy hojalyklarda çilimiň temmäkisini ösdürip ýetişdirýänlere we çilim öndürýän kiçi fabriklere kanun goraýjy edaralar tarapyndan gözegçilik edilmeýän ýaly bolup görünýär. Ýa-da kanun goraýjy edaralaryň işgärleri bikanun temmäki ösdürip ýetişdirilmegini öz bähwitleri üçin ünsden düşürýärler diýip habarçy berledi. Onuň sözüne görä, temmäkiniň bikanun söwdasynyň janlanmagyna döwlet dukanlarynda çilimiň hiliniň pes, ýöne bahasynyň aşy gymmat bolmagy, şeýle-de köplenç gyt haryda öwrülmegi sebäp boldy. Inni çilimkeşleriň köpüsi dukanyň çilimini satyn alman Lebapda elde ýasalan çilimini satyn alyp çekmäge başlady. Ýa-da olar nas atanyny makul bilýärler diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Şeýle-de habarçy ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen baglylykda ilat arasynda stres we depressiýadan gutulmak üçin temmäki ulanýan adamlary has köp görse bolýandygyny hem belledi. Azatlyk Radiosy bu barada Lebap, Velayat we Kerki, Hojambaz etrap häkimliklerinden şeýle-de polisiýa bölümlerinden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň 2016-njy ýylyň martynda temmäki önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegiň we söwdasyny amala aşyrmagyň tertibi hakynda karar kabul edildi. Bu karara laýyklykda garamagyndaky edara görnüşli taraplaryň üstü bilen çilimiň lomay we bölek satuw söwdasyny amala aşyrmaga, şeýle-de temmäki önümleriniň resmi bölek satuw bahalaryny kesgitlemäge diňe Türkmenistanyň söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine yktyýar berildi. Kararyň kabul edilmeginiň ýygyany 2016-njy ýylda döwlet dukanlarynda ortaça 3 manatdan satylan çilimleriň bahasy soňky 4 ýylyň dowamyna 10 esse gymmatlap 2020-njy ýylda 30 manada ýetdi. Şeýle-de ýurdun döwlet dukanlarynda çilimiň satuwy wagtal çäklendirildi. Azatlygyň habarçylary ýurtda çilimiň gyt haryda öwrülmegi hemde onuň bahasynyň gymmatlamagy bilen ilat arasynda nas we temmäkiniň uly isleg bildirilýän haryda öwrülendigini ençemede habar berildi. Iyul aýynda Azatlygyň Aşgabatak habarçysy Türkmenistanyň soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri bahasy durnukly saklanan çilimiň gymmatlap başlandygyny habar berdi. Şonda habarçy hususy dukanlarda çilimiň bir gutusynyň bahasynyň 60 manada ýetendigini aýdypdy.